Kahraman arkadağımızın sayesinde bakı bir taraf vatanımız ötüşleri vetsenýär. Halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň rowaşlygy, soňa deterleriniň döremegine uly joşgun berýär. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimiziň adabraýy arşa göterilip, aýdym bolup, äleme ýan salýar. Hormatly prezidentimiziň sunugaty goýýan sarpady belin tepkitleri ýetmäge golluk berýär. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Salam mehman tamaşaçylar, edilileşler. Biz sizden her bir günümizden bagtyarlyga, rowaşlyga beslenmeli. Gahrman arkadagly serdarymyzyň alyp berýän beýik işleriniň hemişe rowaşlyklara beslenmeli. Bilen taşynyň aman hormonlarda bolap, sunugatyň aşygy ýetişmeliň bayramçylyk sanyna tamaşa etmeye çağırýar. Sunugatyň aşygy. Biz arzularyň hasyl bolýan, maksatlaryň murat tapýan, çekilen zähmetiň rehnedi görülýän bagtyar mekanda ýaşaýar. Biz öz arzularymyzy, döredijilikdäki täze pikirlerimizi, ihlasymyzy öz döredýän eserlerimize singdirip, onu halkymyz bilen paýlaşýar. Elbetde, bu bagtly mümkinçiligi bolsa bize gahrman arkadagly serdarymyz peşkeş edýär. Yurdumyzyň ösüşlerini, gözelligi wasp edip, halkymyza şirinden şirin, mulayim aýdymlaryny gyzgyny bilen ýetirýän, halkymyzyň uly söýgüsine münasip bolan Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa bugün biziň bayramçylyk gepleşigimizde mehmançylykda. Hoş gördük sizi Züleyha. Gahrman arkadagymyzyň saýasyna garaşdyrlyk ýyllar içinde biziň ýurdumyz uly üstünlikleri, uly rowaşlyklara beslendi. Elbetde biz sunugat işgärleri, aýdymçylar bolsa, şeýle bir bagtly pursatlaryň, goýanlarjy wakalaryň ilkinji şaýady bolýar. Bu ýa-da wakalary, şol bu ýa-da günleriň waspyny bolsa, ilkinji bolup halkymyz bilen paýlaşýar. Gahrman arkadagymyzyň garaşdyrlyk ýyllar içinde halkymyzy bagtyar durmuşa atarmagy, ýurdumyzy uly sepkitlere ýetirmegi, biziň döwletimiziň dünýä derejesinde adabraýynyň gallyrylmagy, bugünkü arkadagly serdarymyzyň ýolbaşçylygyna şol beýik işler dowam edýär Züleyha. Ine elbetde näme? Şu günden biz sizi yürüytü bayramçylyk gepleşigini taýarlamak üçin gepleşigimize çağırdyk. Gepleşigimiziň başynda şu buýsançly gurulmalardan başlaýsak. Toylaryň toýlanýan ýurduny, toylaryň toýlanýan mekanyny ýaşaýar. Biz şu döwrüň wagtçysy, mehriban arkadagymyzyň dowam etdirjek arkadagly serdarymyz, biziň milliligimize goýýan hormaty, biziň däp desurlarymyza goýýan hormaty, milli gymmatlyklarymyza goýulan hormaty diýsen uly. Bizi hatam joşdurýar, bizi işlemäge hajaglandyrýar, bizi täze üstünlikleri, täze döredijilikleri döretmäge uly tergi berýär. Garaşdyrlyk ýyllaryna şu günkü güneçe ýetilen tepkitler sanardan hatken hawa. UNESCO maddi däl gymmatlyklaryna sanawyna biziň milliliklerimiz, biziň dutarymyz, kuş depdiýimiz ýene-de girjek zatlarken ýa-da bir näçe çäreler, bir näçe toýlar, daşar döwletler bilen dost doganyny gatnaşygy diýermiň, bir näçe ýurtlarda taparda bolmamyz sanardan diýsenken, ýa-da bolmasa her ýyllaryň öz ady bilen gelmegi, şu ýylyňam halkyň arkadagly zamanasy diýip at bermegi, halkymyzyň beren ady, şol adyňam özüne münasip bolup gelmegi. Hawa biziň arkadagymyzyň dowam etdirjek serdarymyzyň ýaşlamyda has uly üns berilmegi, ýol açylmagy bizi hatam buýsanlardy. Sebäbi diýsen biziň çağalarymyz we ol ýaşlara ýol berilmek diýmek biziň eýýam geljegimizde, nesilimize, biziň hem çağalarymyzyň bagtdan paýly boljakdygyny eýýam açan bir ene hökmüne diýsen buýsanýar. Şu ýerde näme Züleyha ýaňy her ýylymyz münasip şygarlar bilen atlandyrylýanyny aýtdyňyz-da. Elbetde siz hem ilkinji nowatda şol ýurdumyzyň her bir goňşly wakasyna siz hoşýaňyz-da. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna başlap aýdyňyz we şu gün bayramçylyk gepleşigimizde şol aýdymyňyz bilen başlaýdyk.
Dileyha döredicilik adamy nämedir bir zatdan ilham alýar. Ine meselen bolup biler döredicilik adamlar gözellikden ilham alar ýa-da ine siziň bir ajaýyp döreden aýdymlaryňyz bir halkyň arasyna öz dinleýiçileriňiziň arasyna söýgü bilen dinlenýän aýdymlaryňyz ine şol aýdymlara siziň muştoklaryňyz bir öwli sözler aýtsalar belki şolar size ilhamlandyryp ýene täze döretçik aýdymlaryňyza bir hasan bir ruhy gollaw bermek ahmalla umuman size täze eserleri döretmekligi näme ilham berýär? Şu ýurdun gözelliginden, ösüşimizden, biziň perzentlerimiziň şeýle gowy orta mekteplerde şeýle döwre bap gurulup ulanmaga berilen mekteplerde bilim alýanlygy ýa-da bolmasa biziň aýdýan aýdymlanmada şu tomaşaçylaryň el çarpmasy ondan ol wagt gerek gelbide. Sebäbi diýsem biziň aýdymlanmada tomaşaçylar teň bilen deňine aýdýan bolsa biziň bar ardymyz, bar çeken zähmetimiziň ýerde gowuşdygy ýa-da bolmasa hormatly arkadaşymyz bir näçe şaherparlar ýapmagy bizi has hyjuglandyryr. Şu ýene-de näme etsem kam, näme döretsem kam diýen gözlegde bolýar-da. Bizi howaslandyryp täze eserlerini döremegine ana ul eserler. Dileyha şey täze aýdymlary döretmegi, şekilli aýdymlary täzeden täze şirin aýdymlaryňyzy halka ýetirmegi başarýaňyz. Ine häzir ona näme şu bayramçylyk gepleşigimizde bir ajaýyp ýakymly aýdymlaryňyzyň birini halkymyza ýetirelim.
Her bir döredicilik adamy bir eser döretmeli bolanyny elbetde şoňa ýanyna ýaqyn maslahatçy gollaw berýän bir halipasy bolýan-da Züleyha. Elbetde näsem näme 20 ýyldan gowrak şu döredicilikde sungatda zähmet çekýäňiz. Elmi dama bir döredicilik adamlary bilen bilelikde işleşmek, täze eserlerini döretmek üçin maslahat etmeklik. Şolar bilen hemişe iş salışmaklyk siziň bir hasam dostlaşmaňyza itergi berýändir. Belki maşgala bolup gatnaşýansyňyz. Ne sungatda bizning döredicilik dünýämizde şeýle bir insanlar bardyr. Has şolar bilen hem iş meselesine de hem durmuş meselesine de pikirleriniz deň gelip gow gatnaşýan döredicilik dosýarlaryny dogrusyny aýtsaňyz. Terpay dörücülük toporuna men ilkinji ädimlem 2001-nji ýyldan şo ýerden başlady. Soň talip ýyllarymda öz muallimlerim bilen bilelikde işleşýärdik. Durmuşa çykanymdan soň men ýan ýollaşym durmuşa öz sadanna aýdymdan baş çykýar, islenlik saz guralyndan baş çykýar. Ýaqyn maslahatçym hem islenlik aýdymmy ilki bilen şoň bilen pikir alşýar. Bir näçe şahyrlar bilen, bir näçe ustad kompozitorlar bilen elbette gatnaşýar. Her bir eseriň döremegine bir sebäp bolýar-da. Inni Züleyha ine ýaňy şowa döredicilik işgärleri dogrusyna agzak geçdik. Kompozitorlar aýtdyňyz, şahyrlar aýtdyňyz elbette. Hemmämiz bilýäs, siziň esasanam şowly çykan aýdymlaryňyz Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagylyewanyň sözlerini ýerine ýetirilen aýdymlar mykadýan. Mundan başga da şahyrlar bilen işleşýän kompozitorlar we indi şu ýerde size şeýlerek bir sowal beresimiz gelýär. Aýdymyň şowly çykmagyna, aýdymyň bir hasam owadan bolmagyna esasan öňe iterýän zat şoň heňi owazy mykadýan. Kompozitoryň täsiri mykadýan. Olam bolup biler. Ýöne sözüm mene ilkinji orna goýýan, uly orna we sözüňem. Men ilk başlarda halk dörediciligine has köpüns berýärdim. Öň halk aýdymlary köp aýdýardym-da. Şyka biledigi Begenç Hojaýew sadan döreden bolsa, sözlerini Türkmenistanyň halk ýazgysy Döwletgelle Anna Murad ýazyp berdi. Ýene de bir näçe goşgular we ýa-da bolmasa dekadem desem diýen Şolaýdymyň şowly boldy. Hawa, şonu meselem sadyny oňa Begenç Hojaýew döreden bolsa, sözlerini ustad ýazgy şahyr Gülşen Hanyma döretdi. Onun her tapkır gidýär. Ýaşyna görä, daş töwerüň ösüşine görä, gözelligine görä, näme üçindir pikirleň sen halaýan renk bilen mütgeýän ekenne. Kä halatda özüm haýran galýan meselem gyzıl renk bilen gowy berýän bolsam, 3-4 ýyldan soň men ýaşly renk gowy berýän. Ýöne men şu ýerde sözümi Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagylyew ýerikdirjek bolýan. 2013-nji ýylda Gözel Şagylyeň özü maňa sen neydi sesiňe matu eleme diýdi, aýdýaňam. Ýöne sen bir hildi söýgü lirika aýdymlarda görýän sen sesiň menem Gözel Şagylyeň men bir şadýan aýdymlara has gowy elşän ýaly olam sen sesiň diýdi ýakymy bar. Sen diýdi şol aýdymy ustad kompozitor bir näçe aýdymlaň awtory bir näçe eserleri döreden Omar Igamowyň sadyna dören ýagşy ýagýar aýdym. Sözlerim elbetde Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagylyewanky. Ýöne şol aýdymy men özümde görmedim. Onda da şowly bolay. Ýöne şol aýdymy halk köpçüligi bir hil baran ýerimde soraly. Kän aýtmasamam, kä halatda şol aýdymym gowy berýän, köpem aýdýan. Islenlik baran ýerinde de şol aýdymy ýerine de ýetirýän, ýerine düşdümi gadyp pikir edeň dedi. Şo halk köpçüligi bir hil şol aýdymy kän soramata şol aýdymyň ýerine düşmedi ekenne. Ýagşy ýagyar aýdymy şol aýdym aýdaýdy diýseler näme üçindir? Öwrenşmedim. Bir ýyla goly öwrenşmedim. Ondan soň edil şu adam şu günne bir iň gowy berýän aýdymlamyň bir diýsemem boljak. Ýagşy ýagyar, ýagyar seni ýatlady. Bu ýaly damjalaň galmagalyna. Yüreğimi gıntırýar, sensip geçen gün. Söýgü beren dünýäň aýralygyna, aýralygyna. Ýöne şol ýagşy ýagyar aýdymdan soň men sözlere de başgaça terede uğradım. Men ýan Gözel Şagylyeň sözleri, siz şygyrlar söýdirdiňiz maňa diýen. Inni bolsa
ähli şahyrlaryň şygyrlaryny okatym gelýär. Züleyxana, görýäňizmi döredüçilik işgärleriniň sizin döredüçiligiňize täsiriniň bir uludygyny aýtmak gerek da şu ýerde görýäňizmi ýa-ni Gözel Halypanyň sizin döredüçiligiňize bir bütünlüği bir başga uğra ýa-ni lirik ýakymly aýdymlara uğurtdurmagy. Men şu ýerde bir zat aýdasym gelýär Altyn. Ýaňy ýakynna täzece dören şu sizin gepleşigiňizde netiwesi bar ekeni bir günniýen aýdymy Gözel Şagylybaň sözlerini kompozitor Aman Şarifowyň sadyna Aman Şarifowyň özü diýe men haladym şu goşgyny Züleyxa teňsesiňe de laýyk gördüm. Şulaýdym ýerine ýetirseň nähili görýän diýip bir gün meni çağırdy. Menem diňläp gördüm hakykatdanam. Elbetde sen özüňem çağırdyk. Hawa Züleyxa anna näme şu ýerde şol täze işlän aýdymyňyzy bizim döredüçilik toparmady bilen şekile geçirdik-de häzir şu tomaşaçylarymyza da kompozitorlaryň işleşýän pursatlaryňyzy ýetireli. Meğun söydürmeğir kanalığın bir mağa yayrayın yaynayın bir gün. Gözelligi. Sunwata aşyk bolan döredüçi insanlar hemişe täze eserleriň gözlegini. Türkmenistanyň halk artisti Züleyxa Qaqaýewa, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň dünýä ýaň salýan beýik başlanýyşlaryny, mehrem enelerimizi, pek söýgüni wasp edýän aýdymlaryny ýygyderli halkymyza ýetirýär. Eýsem, kalplara ganat baglayan şol aýdymlar nähili döreýär. Elbetde, Ustad şahyryň, Ustad sadanynyň, Ustad ýerine ýetirjiniň zähmeti bir ýere jemlenenni kämil eserler döreýär. Saz ustadyň eline saýrap, sunwaty aşyk kalba ornaşyp aýdyma öwrülýär. Howa, sunwatyň aşygy Züleyxa Qaqaýewanyň Aşgabat şäheriniň 3-nji çağalar sunwat mektebiniň ýokary derejeli mugallymy, sadanna, kompozitor Aman Murat Şarif bilen döredön ençeme aýdymlary halkymyza ýetirildi. Ine bu şekilde pursatlar ýene de bir täze aýdymyň döreýän pursatynyň şaýady. Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagylybaň sözlerine öňüm bir näçe aýdymlar döretdik. Bir günden goşgysyny okudum, göwnüme ýarady. Şu göwnüme ýaraşýalam şol aýdymy döretdim. Häzir hiňlenip bereýin. Bolýar. Düşündüm. Sümeğun söydürmeğir kanalığın bir mağa yayrayın yaynayın bir gün. Bir gün kalırman yüreğimin bircik armanın Sadımda ne dedip aynayın bir gün. Gahrman arkadamyzyň Türkmeniň milli sunwatyny, ýaşlarymyň sunwatyny, Halypa şäherlik ýolumyza uly sarpa goýup, olary himayatlar berip, uly gollap berip, şu derejelere ertenligine tüýsürekden goňýas. Bizim Halypa şäherlik ýoluny ýöredip ýörüs. Häzirki döwürde men Aşgabat şäheriniň medeniýet müdürliginiň 3-nji çağalar sunwat mektebinde moýlunçylyk edýärin. Oňdaşyndan başga sadanlarymyza, aýdymçylarymyza täze watanymyzy, ýurdumyzy wasp edýän aýdymlary döredip halk köpçüligine ýaýradýarys. Ine täzelikde Türkmenistanyň halk artisti Züleyxa Qaqaýewaň sesine netlep gahrman şahyrymyz Gözel Şagylybaň sözüne bir günniýen aýdymy döretdik. Öňüm Gözel
Şaguly Iwan sözlerine bir näçe aýdymlar döretdik. Olary Begen Şarif bilen Züleyha Kakaba ýerine ýetirne Güllän ýen aýdymy efirde halk köpçüligine ýaýrady. Züleyha Kakaba barada aýdasym gelýär. Bir zähmet söýür aýdymçylaryň biri. Aýdymda soňgatda bir öz sesiniň halka bir ýakymly täsiri bar. Täze watanymyzy wasp edýän, arka dağılımızı vasf edýän, arka dağıl serdarymyzy wasf edýän aýdymlar döredür garaşçylyk bayramçylygyny. Täze 3 tane garaşçylyk bayramymyz gutly bolsun diýen aýdymlar döretdim. Aýdymlar toplumy diýseňem boljak. Şonam halk köpçüligine hödürler bütün halkymyzy, arka dağımyzy, arka dağıl serdarymyzy bayramçylyk bilen tüýçüregimizden gutlaýas. Geljekde de şolar ýaly bayramlarda hyzmat etmek, şolar ýaly bagşylar bilen hyzmat etmek nesip etsin. Hemme bayramçylygymyz bilen hem halkymyzy tüýçüregimizden gutlaýas. Täze eserler hödürläp halkymyzy begenler diýen umydymyz bar. Gahrman arka dağımyza, arka dağıl serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, beýik işleriniň mydama rowaj almagyny, halkymyzyň bagtyar gününe erten üçin köp sag bolsun aýdýan Tungatly işgärlerine berýän ähli mümkinçilikler üçin döredip berýän şertler üçin tüýçüregimizden sag bolsun aýdýar, toýlarymyzdan toýulaşdym. Züleyha Kakaýewa täze işleýän bu aýdymyny garaşçylyk bayramynda sowgat etmek bilen öňünde ýene-de täze maksatlar goýýar. Sebäbi döredijilik işgärlerimiz gahrman arka dağımyzyň, arka dağly serdarymyzyň saýasyna bagtyar döwrümizde döredilen giň mümkinçiliklerden ilham alyp, täze eserleri döretmekden lezzet alyp ýaşaýarlar. Züleyha halkyň aňyna ýaşaýan bir näçe halk aýdymlar bar.
Ine sizem näme köpüň adamy toy märekelerde bolýaňyz elbetde biziň türkmen halkymyz häzirki wagtda şu gahrman arkadagymyzyň şu milliligimize bir uly sarpa goýup şoňa uly üns bermek netijesinde häzir halk aýdymlarymyz uly söýgü bilen dinlenilýär. Ýani siz özüňizde aýtyp geçdiňizde halk aýdymlary aýdýadym ilki wada diýip. Ýöne soňky döwürler has estrada köp üns berdiňiz. Ýöne häzir siz ýene-de şol halk aýdymlary dolaşmaz gelýär. Şu ýerde halk aýdymlary baradaýsak, hemem halkyň arasynda esasen haýsy aýdymlar kän islebilirler. Şu araýsan. Altın halk aýdym eýem adından belli. Ol halkyň aýdymy. Halk onu ýoýman, şu günlere çenni getiren bolsa biziň geljekki nesillemizem inniki geljekde ýoýman inniki nesillemide alyp gitmek biziň borjumyz, maksadymyz. Halkyň dilinden aýdylýan halk aýdymlaryň islenligi halkyň aňyna, halkyň ýadyna, halkyň ýüregine edil şulaydym halk has gowarya, bulaydym halk has gowarya diýip men taýlap biljekler. Her kim sebäbi diýseň men gowaryan aýdymlamy aňardan bir ýaşylyrak ýaşyl halifalaryň birinden sorasaň şulaydymlar nähiliseň ola ýamaçan başga aýdymlar aýdýar. Olar şeýle bir kän halk aýdymlar, halkyň diline aýdylýan aýdymlar şeýle köp bolamy. Ýöne meni bir zat şeýle buýsandyrýar, özüňem bellek geçdiň. Şu döwürde şu biziň watanymyzda ýaşlanmadan söýge bildirmegi şu halk aýdyma. Hemme islenlik ýaşlanmaz halk aýdyma aýdasy gelýär. Halk aýdyma öwrenetleri gelýär. Öňler bilýän bolsaň, löýha ýaşlarymyz estrada kän söýýärdiler. Hawa. Şu wagt dinleýijilerim köpüdi biziň özümizde de diýerler. Köp ýaman sen halk aýdyma adaýdan soňky döwür. Näme üçin halk aýdymy ýerine ýetir diýerler-de. Ýöne diýmek şey diýilýän bolsa biziň hem halk aýdymlarymyz öz gymmatyny hasam gymmatlatýar, hasam saklaýar. Nesillemiz onu hasam arşa götürýär. Gahman arkadaly serdarymyz şu synyga goýan tarpasy, söýgüsy şu zatlara ýetirdi. Şu ýerden näme halkymyza bir ajaýyp halk aýdymlaryny ýetirmek bilen ýetişmeli dowam edelim.
Yani edilöýha halkyň arasyna söýgi bilen dinlenilýän, ýagny halk aýdymlar dogrusyna aýtyp geçdikde. Edil şonuň ýalagym halkyň arasyna şeýler ajaýyp şygyrlar, amma şygyrlar dilden dile geçip şol aýdylyp ýörgünli bolýan şygyrlar bar. Ine meselem enedir ene diýen şygyr goşgy. Siz şol şygyry ilkinji aýdyma geçirdiňiz. Ine biziň ýadymyzda düşýär, kizlik wagtlarymyz, okuwçy wagtymyz belki sizem şeýle bolsaňyz gerek, şol enedir ene diýen goşgyny ähli kişi ýatdan bilýärdiler. Şeýle halkyň arasyna söýgü bilen dinlenilýän, söýgü bilen aýdylýan goşgyny aýdyma geçirmeli bolanyny birazcık ýaýdanmadyňyzmy? Bir saz ýerine düşdi, nähili bolar, kabul edilermi kädi? Ýöne şu wagt heniz bir gedegem aýdym bolmadyk diýdiňiz-de. Ýöne halkyň aňyna bu şygyr aýdym bolup ýanglanýar. Ýa-maçan adam söýdem özünden ýaly şol goşgy dörände de bir hil aýdym bolup döränýär hamana diýerdiň. Goşgy bolup eşdilenok aýdym bolup eşdilýär. Ýöne näne şol hinglenip ýörýärdim, näme üçindir şol goşgyny gowurýardyň. Indi men goşgy diýip aýtdym, men şahyr däl. Ýöne aýdymçy bolamsaň şu goşgyny gowuryp elmede ama goşgy ýaly hinglenip ýörýärdim. Onuň bir gün şol 2-nji mart bayramyna laýyk gabat gelende şunda gel şol hinglenip ýörüşme görä şo taýda geçirip şunu aýdym edip halk köpçüligine höberläýdik. Kompozitor Durmuş Öwez yerine getirip bereýin. Başysyny bilen ol howaslanýar. Soranmış bir vagyt ay güne bakyp dünýäniň görküne aýdyp berdine gün kim diýenmesin orana döküp dünýäniň bar görkü enedir ene enedir ene soranmış bir vagyt yel sowa bakyp dünýäniň berkine aýdyp berdine ruhim diýenmesin saralaýa bakar dünýäniň bar berki enedir ene dünýäniň bar berki enedir ene dünýäniň bar berki bar berki enedir ene dünýäniň bar berki enedir ene dünýäniň bar berki enedir ene dünýäniň bar berki enedir ene soranmış bozgulun bir ata bakyp dünýäniň örküne aýdyp berdine at kim diýenmesin jülweler töküp dünýäniň bar örkü enedir ene enedir ene soranmış bir ene şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp berdine soranmış bir ene şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp berdine şahyr kim diýenmiş dyýdyna çöküp dünýäniň bar durkuy enetin ene şahyr kim diýenmiş dyýdyna çöküp
dünyanın bardır kuy enetin ene dünyanın bardır kuy enetin ene dünyanın bar ürkü bar verki bar ürkü enedir ene dünyanın bar ürkü bar verki bar ürkü enedir ene dünyanın bar ürkü bar verki bar ürkü enedir ene dünyanın bar ürkü bar verki bar ürkü enedir ene enedir ene enedir ene enedir ene enedir ene Şu yerde sözümüzü bir dinanlarımıza, gelinlerimizin, gıyıllarımızın el işlerine sıyırıktırasımız geliyor. Züleyha diýlenne şol ene barada kaydımlar bilen birlikde gönnün göni bizim gelin gıyıllarımızın giyýän milli libaslar gözüňimize gelýär. Sebäbi bizim aýdymçylarymız bugün gelin gıyıllarymyza görelen usga bolupdyr. Milli güneşiklerimizi giymekde. Siziň şu aydımlar, milli aydımlar bilen bilelikde sağlaşıklı giyýän libaslaryňyz elbetde biz gelin gıylarymyzyň köpsiniň ünsünne Züleyha. Siz öz giyýän libaslaryňyzy öz tikinçileriňiz bilen bilelikde maslahatlaşyp tikip giyýäňizde. Şuňa çağalykdan höwesiňiz barmydy? Hawa. Bal ownu işte. Dikin çatın umuman ownu iş. Olan bir sungat. Hakykam döretmeli. Yöne bir edilen zady gaýtalap dikäýmek edil kynam däller, o da kyn. Yöne täzelik döretmek has kyn, olan döredijlik. Onu hemem ownu giş bolan soň söýmeseň on ýanyna da barp bolany. Yöne şuň köwünde biziň milli libaslarymyzy söýmeýän denanlara ýok, muqaddiýan diňe öz ýurdumyzda däl. Islenlik ýurda biz milli libaslarymyz bilen barýasan söýgü gaty uly. Söýgü bildirýärler-de. Şu her bir edilen işleri yakynan seredip hakykatdan hem çağalykdan höwesim bady. Şu köpülençden kän ejemin köýneklerini gyrkyp daýalan ýerlemem kän. Ýa-da bolmasa sanykda aýap goýan köýneklerini bir goňşulara ýa oba ýa bir toýa obada da toýa gitse hökman şo ýygyna men şolardan bir zat taýýarlamalym da. Oňa intäsen çağa da edil bir dar bolar, bir kiçi bolar. Men hajygym şoňa bolan höwetim hiç men günüme goýmaýady. Şu men kän mata borda şolardan gyrkyp ýataşdyrsam diýip arzuw edýärdim. Hawa. Garaz görýäňizmi çağalykdan şol döredijlik işlerini etmek, köýnekleri tikip barlak görmek höwesiňiz bar eken. Barda şu adamma. Şu adamma. Inne bilen näme Züleyha? Şu tomaşaçylarymyza ýetirmek üçin siziň tikin bilen meşgullanýan pursatlaryňyzy şekilde geçirdik. Ne mehriban ýyllaşlar, ne şuňky giýýän, ne meňem libasym meni Züleyhanyň şuňky bayramçylyk gepleşigimizde giýýän owadan türkmen libasy elbetde Züleyhanyň özüniň bir saýlamagyna, Züleyhanyň özüniň maslahat bermegine tikilen. Gelin häzir ne şol tikin işlerini eden pursatlarymyza tomaşa edelim. Altın bir zada aýdasym gelýär şu ýerde. Diýendirler intak dolu diýilmedik ýöne ikimiziň kem şu el işlerini tak owny işler galypdyr na tenkide de we ýa-ni syna wotyryn bolen owny işlemeden galan ýerler we onuň Gepleşige ýetişdirjek bolup şart işlemeli bolupdy. bolup. Wagt adyrak boldy da şoň üçin indiki gepleşikler daha dolup ýetip boldy. Hawa. Mehriban ýyllaşlar, gelin önüne şu ýerde Züleyha Qaqaýewanyň el işler bilen meşgullanýan pursatlaryny tomaşa edelim. Sunwat derejesine ýetirlen keşteçilik sunwatymyz. Äle moşa rowşunly keteneler, gözüňi dokunurýan nagşlar bilen bezelen milli libaslarymyz biziň baýlygymyz. Şeýle görnükli libaslary döretmegem, ony giýmegem uly buýsanç. Kalby sunwat söýgüsinden dolu Züleyha Qaqaýewa hem bu gözellikleriň aşygy. Mehriban denanlar, bizem gepleşigimiziň bayramçylyk sanynyň hasam täsirli bolmagy üçin Züleyha Qaqaýewanyň sahnada giýýän libaslarynyň biçimçilik tikinçilik işlerini hut özüniň gatnaşýanlygyny size ýetirmek maksady bilen zynet tikinçilik öýüne bardyk.
Züleyha Qaqayewaның aýdymsa sungatına bolan söýgüsiniň keşdeçilik, tekinçilik sungatyna bolan başarlygy bilen utgaşmagy onuň köpügürli sungat adamy derejesine kämilleşmeni itergi berýär. Ene mamalarymyzyň şu gün kögünümizde miras goýan gadymy nusgaly libaslarymyz häzirki wagtda eli çeper gelin gyýlarymyz tarapyndan has gözelleşdirilip ýerine ýetirilýär. Gelin gyýlarymyzyň libaslaryny beze we biçu ilmleriniň ýerine düşmegini, döwrewaplyk bilen milliligiň sağlaşygyny tapmak üçin ussatlyk gerek. Döredicilikli zehin gerek. Bu arada Züleyha Qaqayewa öz pikirlerini şeýle beýan etdi. Ýene aýdymçylarymyz esasanam şu bayramçylyklarymyz ýetip gelýärki, hasam owadan gözel libaslary giýmek üçin bir hasam ihlasly çemeleşýärler. Zinat kinçilik öýünni täze libaslaryň gözlegine suňadylyka. Näse hotumyzy şular dogrusyna başlasak. İlki bilen aş bizim halkymyzyň boleliğini ýaşaýanyny şu zatlaryň takatyna duran mehriban arkadaly serdarymyza köp tawaltynmaýdan biz özümiz iň bir bagtly denen hökümine bagtly wagtçy denen aýdymçy denen hökümine aýdasym gelýär. Her bayramçylyga denanymyz hasam bek taýarlanýar. Hakykatdan diňe aýdym sadel hökman gözlegine bolýar. Täze libaslaryň. Täze diýsen biziň täze döredýän eserlerimiziň täze aýdymlanmadyň milli libaslarymyz beýärdi. Täze sahnada täze zatlar geýip çykan diýýärmiçen sen buýsonjyň başgaça bolýar. Aýdymyňa hasam öwüşkün saýylýar, hasam joşkun berilýär. Züleyha ana döwür kämilleşýär, döwür tiz dep nöfýärde. Edil şonuň ýalygy zenanlarymyz, gelinlerimiz, gyýlarymyz bir täzeden täze libaslar giýmeli, täze nusgada giýmeli ýa-da bir täze ýakalaryň, nagyşlaryň bir gözlegine bolmak. Elbetde siz ýaly bir eli çeperi işgärleriň elmedama bir pikirine bolýandyr. Kergedek täze libaslar ýa-da täze nusgalary tapmaly bolany esasen nämelere üns bermeli? Esasy meňe iň bir uly üns berýän dadym sadadan owadanlyk. Hawa. Hem gözel bolmaly, hem sadalyk bolmaly. Hawa. Nagyşlarym gaty köp ulany berseňem şu atkä halatda mata taýlajak bolagda köp mataň içine näme aljagyny bilen o. Nagyşlarym şeýle. Neçe şu köp talýan bolan şol haýty nagyşyň owadan, haýty nagyşyň ödüne çekýäni duýup bolanyk. Şoň üçin meselemde şu öýde ýakamda nagyşlar hertene aýratyn şular ýalygyrak zatlary üns berýän ödüme. Inne Züleyha, ne sözüňe goşulasy meýlýärde, ne şu ýerde mehriban tomaşaçylar ne görýän bolsaňyz, bir näçe çyzgylar bar-da Züleyha. Inne serediň şu ýerde ýaşyl renk bilen asman renkiň sağlaşygy, inne renk sağlaşygyny tapmakda haýsy renkler bir-birine gelişýär. Köplenç mene tebigatdan alýar. Hawa. Şu her patylym öd renk sağlaşygy, meselem göýdmi? Goňur renk bilen sary renk ýa-da bir hili sarymtyk renkler bir-birine sağlaşýar. Şoň içinde de kä halatda sary renkiň içine ýaşyl renk, ýaprak intäk sary almadyk ýapraklar düşeni şu tebigatyň gözelligi goňur renk, baglaryň şahaçyklar goňur bolmak. Şolaň sağlaşyklaryndan alýan köplenç tebigatyň öýde sungatda. Ýa-da bolmasa tomat patlyna, ýaz patlyna, gyzyl, ýaşyl, sary tapawdy ýok. Bir-birine şu güllere teredip barýakan beh ol gülgüne renk bilen gyzyl renk hem gelişýän ekeni dip öz-özüň haýran galýan kä halat. Gözellikden ilham alýan-da. Şol tebigatyň renklerini men taýdaşgalýan. Ýöne biziň ene mamalarymda şeýle akylly, paýhatly renk taýdaşygyny oýlap tapypdyrlar. Bir de hiç tat kalmanlar. Dige şolar gözelleşdirmek gerek. Elbette muňa bolsa näme anne gahrman arkadagy serdarymyzyň saýasyna bize şol mümkinçilikler bar-da. Züleyhany ýa-da bellek geçdiňizde şol ene mamalarymyzyň gadymy nusgalaryny häzir biz hasam gözelleşdirip, baýlaşdyryp geýýär. Etlerini kürtö çabytlar diýermiň, ýa bolmasa keten köýnekler diýermiň. Tapawdy ýok. Şol adajyk renk taýdaşygyny bir açygyrak, ýagtyrak renkler ulanýan bolýan täze zat ýaly bolýar ýöne atdyna şu ene mamalarymyzyň bize miras goýan biziň milli libaslarymyzyň biçüwem şol nagyşlaram, keşdelerim şol. Ýaş şägird gyýlanmady we şolaň ýani ýaşlygyň bir dünýä garaýşy we göz ýetimi we eýýamaçan biziňki bilen deňgelenok.
sebäbi diýsem olar başgaça görýärler. Tehnologiýa biziň ýurdumyz dünýä derejetinde ösüp barýar. Şo zatlaryň täsiri, belkem ýaşlygyň bir täzeçiligiň täsiri olaň pikiri düýbünden başgaça. Indi Züleyha şähertler diýdik-de şu ýerde elbetde ýaňy biz siziň iş pursatlaryňyzy şekile geçirdik, onu tamaşaçylarymyza da görkezdik-de bir näçe ýaş howesek tikinçi gyýlaryňyza mar eken. Indi şolar dogrusyna elbetde Halipa şähertden ozurmasa käri terdiýär türkmençiligimizde. Şolar ýaly häzirki gelinlerimiziň, gyýlarymyzyň bir hasam şu milliligimize, milli sungatymyza bolýan söýgüsi dogrusyna da aýtsak şu ýerde. Tuweleme ýaşlamaz gatam gyzykýar. Öwrenetleri gelýän emken, kiçijek ýaşajyk şägird gyzlamydam şu iňe tünjüşini görseň ýa el işlerini edişini görüp tuweleme öňden edip öğrenýärip haýran galýanda olam nämeden şoňa bolan söýgüň biziň ýurdumyzda hatam şu biziň milliligimizde üns berilýän mehriban arkadamyzyň dogamatyny dogam etdirýän arkadaly terdarymyz biziň milliligimizde arşa götermegi edil şu günlerde de biziň ýurdumyzdaky türkmen zenanlarynyň milli libaslarına hatamar giyme kuvvetinin artmagy şol elişe diýen dikmäge de kuvvetinin artmagyna ýetirýärdi. Şoň üçin biz men diýsem begenýän ýaş şägird gyjagalaryň şeýle kuvvetleriniň badyny bir ogny giş. Oşok işde onu söýmesen edip bolmaýar. Oňa kararyňam ýetmeýär. Onu hukman söýmeli. Sunugata aşık bolýanda, bilen döredijilükde edil aýdym ýaly sunugat. Edil sunugat ýaly, sunugatda Şu milli libaslarymyzy giýmekde, ene mamalarymyzyň häzirki günümizde ýetiren şol baýlyklaryny halkymyza bir odan edip ýetirmekde de biziň sunugat işgärlerimiziň, sunugat ustadlarymyzyň, aýdymçy zenanlarymyzyň diýsen tutýan orny uly Züleyha'da köp üstünlikler arzu edýär. Şu söýüp döredýän her bir döredijilikli eserleriňiz goý ol libaslar bolsun, goý ol milli aýdymlar bolsun, mundan beýlägem şogly bolsun Züleyha. Häzirki wagtda halkymyzyň milli mirasyny, milli gymmatlyklarymy öwrenmekde, onu ösürmekde we kämilleşdirmekde ýurdumyzda netijeli işler amala aşyrylýar. Gahrman arkadağımyzyň çykyşlarynyň birini keşdeçilik sunugatyny UNESCO-nyň görnükli sanawyna giritmek baradaky yglan eden teklibi ili çeper zenanlarymyzyň, işewir gelin gyýlarymazyň göwünlerini diýsen galkyndirdy. Bu wagtda ýurdumyzda pudoklar hem guramalar tarapyndan bir näçe medeni çäreler geçirilýär. Bayramçylyk dawaralarına beslenen bu günlerimizde Aşgabat Dizayn şäheri atly ýer taslamanyň çäklerini geçirilen moda hepdeliginiň hem jemlenni. Mu ýurdumyzyň modeller öýüniň, dizaynerlaryň, işewir tikinçilik öýleriniň bir näçesi gatnaşdy. Zenanlarymyzyň zähmetine sarpa goýulmagynyň şaýady bolýan şeýle çärelere gatnaşmak biziň paýymyza düşdi. Eli çeper işewir gelin gyýlarymyzyň zähmetine sarpa goýulýanlygynyň şaýady bolýan şeýle çäreleriň geçirilmegi, zähmete ihlasly zenanlarymyzyň kärine bolan howasy hasam artdyrýar. Geçirilen bu çärede zenan aýdymçylarymyzyň şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewanyň ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirmekleri, olaryň bu ýsançlarynyň beýany bolup ýanglandy. Züleyha ýaňy siz şu şygyrlary okamagy, şygyrly kitaplar okamagy öwrenýän diýdiňizde, destanlar okamagy öwrenýäňizmi? Awwala ýaşlykdan iň gowup, iň söýüp okaýan kitaplar, destanlar boldy. Indi şu ýerde bir zat aýtyp geçesim gelýär, okaýan bolsaňyz bilýänsiňiz, destanlaryň ahyrynda şol aşyk magşuklar toý tutdular, olar 40 günläp, 40 gece günläp toý etdiler diýilýänler. Ýadyňda düşen. Aslında da şu Türkmen 40 gece günläp toý tutdy diýip şuň köneçen aýdylýan sözler bar. Şoň manysyny bilýärmiň? Hawa sebäbi bilşimiz ýaly, ine biziň häzirki döwrümizde de ine ogly ýörlerine ilki bilen şoň öňünden bar gudaçylyk toýy geçirilýär. Soň halat geçdi toýy, onsoň geňeş toýy diýilýär. Umuman gyýyz toýy, soň oglan toýy. Ondan soň gaýtarma umuman şol toýlarymyz biziň 40 günle dowam edýär-de Züleyha. Hawa, ine bilşimiz ýaly bugün biziň ýurdumyzda şu iňler naýwaş bayramçylygymyz, naýwaş toýumyz, garaşdyrlyk toýumyz elbetde olam näme 40 günläp dowam edýär.
Ines garaşdyrlygymyzyň öňüne geçirilýän her bir çärelere gatnaşýansyňyz Züleyha. Şaýat bolýansyňyz her bir toýlara. Ýadaly wagtlanmadam edil şolar ýaly 40 gün öňünden başlamadan yetişmeýän oňa. Şoň üçin garaşdyrlyk eýýamaçan dilimizde de garaşdyrlyga täze aýdym döretmeli, garaşdyrlyga täze libas döretmeli diýen pikirler eýýamaçan şol toýuň başy. Şu şey diýip başlamak. Hakykatdan hem hataplak görsen 40 güne ýetýär şol. Hawa. Garaşdyrlyk bayramy. Bol iň uly, iň bir naýbaşy bayramçylyk. Sebäp diýsen, şu garaşdyrlyk üçin biziň ata-babalarymyz jan çekipdirler. Arzuw edip ýetipdirler. Arzuwlap ýetilen garaşdyrlyk toýuny elbetde türkmen döwlet hatam ulan toýlaýar. Diňe bir döredijlik işgärler däl, ähli ulgamda işleýän işgärlerin şu garaşdyrlyk toýumyda hakykatdan hem öz taýýarlyklary bilen gelýärler, öz täzelikler bilen gelýärler. Menim şu ýerde ýene-de Türkmenistan gahrman Gödel Şagulyň sözlerini arka dagly Ferdar bilen diýip täze aýdyma 40 gün öňünden başladyk. Şol aýdymyň saby Maksat Hudaýberdiýewiňki sözleri Gödel Şagulyň. Şol aýdymam anhaşdyň garaşdyrlyk gepleşigine de getirdik. Biziň şu bayramçylygymyzda toýumyzda siziň toý sowgadyňyz da. Züleyha sag bolan gepleşigimizde gatnaşýanyňyz üçin bugün biziň bayramçylyk gepleşigimizde bir näçe ajaýypdan ajaýyp aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip berdiňiz. Mulaýym owazyňyz menden beýlägen belentden ýanglansyn. Size hemişe güler ýüzüňizden gülüp durmagyny, menden beýlägen üstünlikleriň, şowlulklaryň ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzu edýäs. Pursatlar ediş, pursatda gahrman arkadağımda şeyledi, arkadağlı Ferdarymyza tutuş türkmen halkymyza ýetirjek arzuwlaryňyz bardyr. Şu pursatdan ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadağly Ferdarymyzy şu garaşdyrlyk bayramy bilen tüýsüregmeden gutlaýan, goý elmidama biziň ýurdumyzda parahatçylygyň, atuwdalygyň, dowamlygy dowam bolsun. Atuwda asmanymyzda, parahat zeminimizde elmidama aýdymlar ýanglansyn, toýlar tutulsun. Toýlaryň bedegem elbetde biz bagşylar bolaly. Şular ýalyky toý gepleşiklerini gurnamak nesip etsin ýene-ki ýyllarda. Şu pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän toýlarymyzy münasip toýlamaga, ýokary derejede toýlamaga uly şertler döredip berýän arkadağımyza, arkadağly Ferdarymyza köp sag bolsun diýýän. Goý mehran arkadağymydan, arkadağly Ferdarymyzyň jany sag bolsun. Başlar belent bolsun, ähli tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Bizem näme ähli edýän işleriniň wasbyny edip täze eserler bilen geler. Türkmeniň toýlary arkama arka, ajab aýdymlara aýlanyp gelýär. Taryh içre, ajab eýýamlar içre, bilen dawarada saýlanyp gelýär. Toýdan 40 gün odal jar eder jarçy, ýakyna piyada alyta çapar. Çaqlyk ýollanur, otursa, ýakyn alsy, biri-birine sapar. Bagşy dinlejekmi, barber beýler. Yayılýar, atylýar, sirylýar çelpek, at çapylýar, tutsaň göreş tutulýar. Bayrag ýalyga towsa ýelde, tan soýnar baharyň gülleri ýary. Al ýaňat gelinler gülmeňiz gyýzlar, atalar ýaşlygyn ýatlap buýsanır, iniler hoş bolup iýlin edýärler. Kalba buýsaşly asly nur millet, ojagyň alawyny belentden galla, toýdan gelip toýa barýas, toý bilen, toýdan bolsun hemişe. Vatanına tayet alan arkadağını terdarsın sen. Boylananam uly ören, merdanasın mertten dören. Ocuğunna odu kören, arkadağını terdarsın sen. Asıllıdan nusxu alan, kudret görüp kudret alan. Vatanına tayet alan arkadağını terdarsın.
günler elye, gün gürleye. Bize tarap bak ya, dünya. Beyik geleceğimiz görünye. Arkada ağlı, serdar bilen. Bellidir, bolca oğlum. Bellidir, mertten doğulun. Bizdir, bağda oğlum. Arkada ağlı, serdar bilen. Bize şeýle bayramçylyk epleşiklerini taýýarlamak üçin, zähmet çökmek üçin, döretmek üçin, ähli şertleri heme mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagyny serdarymyzyň belen taşy aman bolsun. Tutýa tutumly işleri münden weýläge rowaşlyklara betlesin. Mehriban ýyleşler, bizine bugün bayramçylyk epleşiginde Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewanyň gatnaşmagyna gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan öý mebelleri dukanyna taýýarladyk. Elbetde bizim bu bayramçylyk epleşigimiz sizin göwnüňizden turandyr diýip umyd edýäs. Goý hemişe asmandan arkaly zeminine zinatly ýurdumyzda aýdym saýlaryň owazy belentden ýanglansyn. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk toýy gutly bolsun. Toýlarymyz toýulaşsyn. Edi dileşler. Gahrman arkadağımızın sayesinde bağı bir taraf vatanımız özüşleri ve senye. Halkımızın bahtiyarlığı, vatanımızın rovaşlığı, soňgy deterleriniň döremegine uly joşun meriýe. Türkmen sanatymyzyň, medeniýetimizin a davraýy arşa göterilip, aýdym bolup, äleme ýang salýa. Hormatly prezidentimizin sunugaty goýýan sarpazy belin tepkitleri ýetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrebap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugy aşygy.